Türkmenistanda güýz paslynyň başlandygyna garamazdan ıssy howa şertleri dowam edýär. Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherinde howanyň temperaturasy 40 gradusdan aşýan şu günlerde ilatyň elektrik üçünçligi bilen bagly problemalary saklanyp galýar. Şeýle-de şäheriň orta mekdepleriniň okuwçylary we ýokary okuw jaýynyň talyplary kondisionersiz sınıplarda ýeňsizli we penjekli oturmaga mejbur edilýär. Bu habarlaryň arasynda Türkmenistan elektrik energiýasynyň eksportyny artdyrmagy meýilleşdirýär. Soňky günlerde şäheriň bahar we himik etrapçalarynda toğun kesilmegi bilen bagly ýagdaý günüň dowamında bir näçe gezek ýüze çykýar. Käte bir näçe sagatlap tok bolmasa, käte ýarym ýa-da 1 sagatdan berilýär. Howanyň ıssy günlerinde bu adamlaryň azyklarynyň zaýa bolmagyna sebäp bolýar diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde 4-nji sentýabrda gurrun berdi. Howa maglumatlaryny çap edýän World Weather Online neşrine göre 6-njy sentýabrda Türkmenabadda howanyň temperaturasy gün örtan sagat 3-de 41 gradusa ýetdi. Şeýle-de şäherde howanyň temperaturasynyň 7-nji sentýabrda 41 gradus we 8-nji sentýabrda 39 gradus bolmagyna garaşylýar. Sebitdäki habarçymyz ıssy howanyň şäheriň orta mekdepleriniň okuwçylaryna we ýokary okuw jaýynyň talyplarına hem täsir ýetirýändigini habar berýär. Onuň sözlerine göre talyplardan sınıplarda ýeňsizli we penjekli oturmak talap edilýär. Şäheriň orta mekdepleriniň aglabasy, şeýle-de Seýitnazar Seýdadyrnak Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutu, orta hüner mektepleri Sowet döwrüne gurulyp bolurdy. Kondisionerler göz öňünde tutulmandyr. Issy howa garamazdan kondisionersiz sınıplarda okuyan gyýyz talyplardan köýnekleriniň üstünden ýeňsiz we olan talyplardan köýnekleriniň üstünden penjek giymek talap edilýär. Diýip ýagdaýdan habarly bilim işgäri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä orta mekdepleriň okuwçylary hem kondisionersiz sınıplarda 30-35 çağa bolup okumaly bolýarlar. Olar sınıplaryň aşy ıssy we dymykdygyny aýdyp şikaýet edýärler. Ýokary okuw jaýynda we mekdeplerde sınıplaryň äpişeleri açylýar, ýöne bulam o diýen kömek etmeýär. Bu ýagdaý okuwyň hiline hem yaramaz täsir ýetirýär. Okuwçylar öz ünslerini sapaga berip bilmeýärler. Biziňki ýaly ıssy we gurok klimatly çöllük ýurtda sınıplara kondisionerler oturdylsa gowy bolardy diýip bilim işgäri aýdýar. Habarçymyz ıssy howanyň paýta ýygyna gatnaşan adamlara hem yaramaz täsir ýetirýändigini aýdyp, paýta meýdanlarynda saglygy yaramazlaşan adamlara köp duş gelse bolýandygyny belleýär. Türkmenabadda dowam edýän ıssy howa şertleriniň we ilatyň elektrik üçünçligi bilen bagly yüzbeýiz bolýan problemalarynyň arasynda Türkmenistan elektrik energiýasynyň eksportyny artdyrmagy meýilleşdirýär. Hökümetçi Türkmen portal neşriniň 5-nji sentýabrda çap eden habaryna görä, ýurduň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistanyň 2022-nji ýylda elektrik energiýasynyň eksportyny 9 milliard kilowat sagada çenli ýetirmegi meýilleşdirýändigini aýtdy. Habarda bu görkezijiniň geçen ýylky sanlary mälim edilmeýär. Ýöne munyň 2013-nji ýyldaky garanyňda 3,13 esse ýokardy bellenilýär. Bu habar Türkmenistanyň Kırgızstana bir ýylda eksport etjek elektrik energiýasyny 6 aýda iýerendigi baradaky maglumatlaryň ýa-da gabat geldi. 30 awgustda Trend neşri Kırgızstanyň Döwlet Statistika Komitetine salgylanyp, Türkmenistanyň şu ýylyň 1-nji 6 aýynda Kırgızstana 1,17 milliard kilowat saat elektrik energiýasyny eksport edendigini habar berdi. Energiýa resurslaryna baý Türkmenistanda ýurduň ilaty elektrik energiýasynyň kadasyz üçünçligindäki problemalary bilen ýyllar boýy ýüzbeýiz bolup gelýär. Bu problema Thomson aşy ıssy we gyşyň aýazly sowuk günlerinde ilata hasta yaramaz täsir ýetirýär. Bu barada Azatlyk ýygyderli habar berýär. Türkmen häkimetleri bu problemalary we olaryň ilata ýetirýän täsirlerini açyçan boyun almaýarlar. Häkimetler Azatlyň bu baradaky soraklaryny hem jogapsyz goýýarlar. Türkmenistan özüniň elektrik energiýasyny Owganistana, Eýrana, Özbekistana we Kırgızstana eksport edýär. Häzirki wagtda ýurtda kuwatlygy 6943,12 megawata deň bolan jemi 12 sany elektrik stansiýasy bolup, olarda 51 sany turbina desgasy bar. Bularyň 39 sanysy gaz turbinadyr we 12 sanysy buğ turbinadyr.